Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sähra. Türkmenistan ýokunç däl keselleriň öňünün alynmagyna goşan uly goşandy üçin bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň güwanamasy bilen syýlaglandy diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi habar berýär. Bu syýlag Aşgabatda bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň howundarlygynda geçirilen ýokunç däl keselleriň öňüni almak we olaryň garşysyna göreşmek atly ýokary derejeli Ýewropa maslahaty öz işini tamamlan güni ýagny 10 aprelde gowşuruldy. Türkmenistanyň hökümeti hemde bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň Ýewropa Seweti tarapyndan gurulan we 2 gün dowam eden maslahata daşary ýurt hünärmenleri, ýokary derejeli bilermenler, bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň Ýewropa Sewetiniň ýurtlaryndan lukmançylyk hemde ilmi edaralarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Türkmenistana bu ýokary syýlag biziň döwletimiziň ýokunç däl keselleriň öňüni almakda hemde sagdyn durmuş ýörelgesini bagyd etmekde güýçli we ýygyderli öňdeliginiň ikrarnamasynyň nyşany hökmünde gowşuruldy diýilip resmi habarda bellenilýär. TDH-nyň maglumatynda Türkmenistanyň ýokunç däl keselleriň öňüniň alynmagyna çynlaky çemeleşýände hemde birnäçe ulgamlarda şol sanda alkogola we temmäke garşy göreşde uly üstünlükleri gadanandy aýdyldy. Şeýle-de alkogolly içkilere gödöwçilik etmek ulgamynda alkogol önümleriniň göni we gyýtaklaýyn mahabatlandyrylmagyny gadagan edýän hemde alkogol önümlerine salgyt salynmagyny hem öz üçin alýan aýgytly syýasy çäreleriň kabul edilmegi ýurtda alkogolly içkileriň sarp edilişiniň düýpli peselmegine getirendigi bellenildi. 2013-nji ýylda Türkmenistanda temmäke garşy göreş hakynda iň düýpli, giň gerimli kanunlaryň biri kabul edildi. Kanunda göz tutulan çäreleriň amala aşyrylmagy uly ýaşly ilatyň arasynda çilimkeşligiň ýaýramagynyň tiz peselmegine 2013-nji ýyldan bäri 2 hesse azalmagyna getirdi diýilip maglumatda aýdylýar. Türkmenistanda çilim sewdasy 2016-njy ýylyň martynda doly döwlet monopoliýasyna geçirildi we şondan bäri ol döwlet dukanlarynda käte çäkli mukdarda satylýar, kätede satuwdan aýrylýar. Bu bolsa onuň hususy dukanlarda 2-3 hesse bahasyndan satylyp bir kanun gadanç etmegiň tas açyk çeşmesine öwrildi. Çilimden öň prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow nas sewdasyny hem gadaganlyk girizdi. Şu ýylyň başynda Türkmenistanda alkogol sewdasyny üzül kesil çäklendirjek täze kanun güýje girdi. 1-nji ýanwardan başlap ýurtda alkogol içkilerini otlarda, uçurlarda, ýolagçy gämilerinde we sport desgalarynda şeýle-de milli bayramçylyk günlerinde satmak düýpden gadagan edildi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi alkogola we çilime garşy girdilen bu gadagançylyklaryň we gymmatçylyklaryň ýasama araklaryň we temmäke önümleriniň köpelmegine ýol açýandygyny we olaryň adam saglygyna wehim salýandygyny aýdýar. Temmäke ýa-da alkogola garaşly bolmak ören agyr kesel ýöne Türkmenistanda bu maddalara garaşly adamlary bejermek üçin döwlet programmasy ýok. Diňe gadagançylyk bar. Şeýle programmany tapyp bolanok. Diňe propagandany we gadagançylygy görersiňiz. Hakykatda temmäke ýa-da alkogola garaşly adamlaryň her biri şeýle programmada hasaba alynmaly. Oňa bu programmanyň çäginde medisina gödöwçiligi hem hödürlenmeli diýip Azatlygyň paýtagta habarçylarynyň biri aýtdy. Galyberse ol 2018-nji ýylda Türkmenistanda ilatyň diňe 3.14 götürümniň çilim çekýändigi barada türkmen häkimetleriniň beren maglumatynyň hakykata gabat gelmeýändigini aýdyp şeýle diýär. Erkek ilatyň ortaça 30-40% çilim çekýär diýse bolar. Dogry ýaşlaryň arasynda çilim çekýänler az. Ýöne gartaşan nesil çilim çekýär hemde ören köp çekýär. Şonuň üçin hökümetiň berýän sanlaryna ynanmak gaty kyn diýip habarçy belledi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti we ýurt resmileri saglyk puwdawynda gurulýan täze binalary, şol sanda hassahanalara, saglyk öýlerini, şipahanalary, sport toplumlaryny mysal görkezip, ýurduň saglyk puwdawynda belen sepkitleriň gadanlandygyny öňe sürýärler. Beýleki tarapdan ýurduň saglyk puwdawynda zähmet çekýänleriň hünär derejesiniň gowşakdygyny aýdyp, köp sanly Türkmenistanlynyň Türkiýe, Russiýa, Hindistan ýaly ýurtlary öz saglygyny bejertmäge gidýändigi barada Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşýän türkmen raýatlary aýdýarlar.